täze iş yerine özüňi alyp barmak. İnsan ömründe ýatdan çykmazak bir näçe pursatlar bolup geçýär. Şol pursatlar biziň durmuş kitabymyzyň ajaýyp taýpalaryny bedeýän deňizi taýdy tüýji atlamaya urilýär. Taliplik durmuş bilen hoşlaşyp, täze hünärmenlik durmuşyny ilkinji gedek gadam batýan ýaşlarymy diýenken, täze işe başlanmagaly käbir adamlar diýen ýeňillik bilen işgärleriň arasyna goşulyp, özüni öňden näri işläp gelýän ýaly barmagy başarýarlar. Hem adamlarda şehir alçak diýenlikleri duruş gelmeýär. Olara bolku gerek bolýar. Şol sebäpli biz täze işe başlayan ýaşlarymyň işine çap öwrenşmegi we üstünlikle işlemek üçin nämelere dikkat etmeligi barada aýdyp geçmegi makul bildik. Özara gatnaşyklar aldy birlik nişany. Täze işe baran her bir edaramyzda biz işgärler bilen özara gatnaşyk tatlaýar. Ýyllaryň geçmegi bilen dostlaşýar. İşte yoldaşlarımız köpünç öldürmüş tecrübeleri etatında bize öğüt nasihatlarını kaygırmayarlar. Kolluk veriyarlar. İşte yoldaşlarımız bilen bizdiňe ülürtanlık naharının ve göýük çayın başına tököttöş bolman, eýdem teatrlara gidip wagtymyzy geçirýäris. Mahal bir-birimizi başgalarymyza mehmançylygy hem çagyrýar. Bu orta işte yoldaşlarımız bilen agdy bir işleşmegiň başlangyçydyr. Bu agdy birliň dowamly bolmagy bolsa, siziň täze işiňizde bolan söýgüňizi asla berkiter. İş borçlaryňyzy aýdynlaşdyryň. İçki duýgularyňyzy gözüçülükde saklaň. Özüňizi ak ýürekli we dogruçul alyp baryň. Elbetde, işte ýoldaşlaryňa kömek etmek, golluk bermek wajyp bolup, beýle kärdeşlik raýdaşlygy bir-biriňe bolan ynamlygy artdyrýar. Ýöne berilýän kömek senin işine ve hüner saydan kämilleşmeňe hiç gel täsirini ýetirmeli däldir. İşgärleriň arasynda täze işe gelen işgäre has köp iş ýüklemegi halaýanlar hem az duş gelen ok. Bu ýagdaýda hemme hereketler siziň araňyzda dören aratnaşyga bagly bolup, aýyşlar barha gaýtalanýan görnüşlere eýe bolsa, atugdalyk bilen öz iş ornuňyzy we iş borçlaryňyzy aýdynlaşdyrmak ýerlikli bolýar. Psikologik oňaýsızlyga ýol berme. İşgärler bilen gürleşeningizde käbir jümlelerden ýa-da sizde bu nädip kabul edilýär, ýa-da sizde bu näme üçin şeýle çözülýär diýen ýaly soralar bermekden gaçydyryň. Sebebi beýle ýagdaýlar işçileriň arasynda psikolog böwüdi öredip biler. Ýene bellemeli zatlaryň biri hem täze işe gelen wagtyňyzda özara düşünşip bilmeýän işgärleriň arasyna düşüp öz pikiriňizi ma'lum etjek bolmaň. Ya da olaryň biriniň tarapyny tutujuk bolmaň. Birinciden, siziň tek olary gowtanaňdy we olaryň häsiýetlerine beletçiligiňiz ýok. İkinciden, olar biraz wagtdan hökman ýaraşarlar. Size garşy bolsa, olarda öýkü kini duýgusy galyp biler. Munuň bolsa, ruh taýdan size oňaýsyz täsir etmegi mümkindir. Pikir maslahatlary diňleň. Emma täze işe başlayan edaraňyzda ýa-da kärhanaňyzda hele işleýän ýoldaşlaryňyzyň oý pikirlerine gulak asyň. Öz pikiriňizi we nukdaý nazaryňyzy üýtgetmezden işdeşleriňiziň pikirlerini we sözlerini ahyrına çenli diňlemäge hemde isteňize garamazdan bir-biriňiz bilen düşünşmeklige synansyň. İşdeş ýoldaşlaryňyz bilen dostlukly, gadarly gatnaşyklarda boluň. Emma belli bir çäge saklaň. Öz aladalaryňyz işiňiz bilen boluň we her edýän ädemleriňizi işdeşleriňize aýan etjek bolup bolupma. Tekliplerinize ünseriň. Egerde täze işgär edarada ýolbaşçynyň ýerine gelýän bolsa, onu işgärler oňa terasaplyk we anamsyzlyk bilen teredip başlaýarlar. İşgärler toparynyň anamly we hylagyny gazanjak bolsaňyz, ilki bilen işiň gitişini synlaň. We diňe ondan soň öz teklipleriňizi we düze düşleriňizi girdiň. Şeýle hem bu teklipleriň köpçüliň gollugyna munasip bolup, işgärleriň size bolan anamly berkitjekdigine gözetiriň. Öz iş rejaňyza gözüçülük ediň. İlkinji günden başlap, daş töwereňizde adamlaryň rejesine seretmezden, iş ýeriňize gelmeli iş saatyňyzdan irrak geljek bolup synansyň. Sebebi, jogapkärçilikli bolmak häsiýeti we ykjamlyk täze işte şollaşlaryňyzda täsir döretmegiň möhüm usulydyr. Bu orta size bolan namy hassa berkider. Aşağı ulmukdan saklanyň. Täze işe geleniňizden
özüňizi hetden aşy öwmek halanýan däldir. Sebäbi kökkötdeşlik arkaly ýol başçyňyzyň siz barada maglumat ýygnap, işe kabul edendigini hem unutma. Şeýle de tamamlan okujaýyňyz, okan ýerleriňiz, öňki işlen ýerleriňizde gadanan hyylalaryňyz barada hem işgärleriň arasynda aýdyp bermegiň geregi ýokdur. Wagty gelende olaryň özleri ol maglumatlar bilen tanyş bolarlar. Meýilleriňizi äşär etmäge gulukma. Täze işe gelen döwrüňizde öz hünärmenlik ötüşüňiz bardak meýilleriňizi ýollaşçylary hem işdeş ýollaşçylaryňyzy hem aýan etmäge gulukma. Wagtyň geçmegi bilen siziň öz käriňizde bolan başaranyňyz, okuýuňyz beýleki işdeşleriňize yaraman biler. İşe gelen ilkinji hepdeleriňizde bu giňden ýaýran ýalňyşlyklardan gaça dursaňyz, täze iş ýeriňizde dostlukly we ynamly gatnaşyklara ýetip, özüňize şahsy ötüşler kazanmagy şert göredirsiniz.